Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu gepleşigimiziň bugunky sanyny dünýä türkmenleriniň dürli ýurtlardaky jemgyýetleriniň öz dili we medeni haklary barada alyp barýan tagallalaryna işlerini gönükdirýär. Inha goloýda Ýewropada şo Eýrandaky halklaň demokratiýa geňeşiniň bir ýygyna boldy. Germaniýada ýaşaýan türkmen diasporanyň wekili Ýusuf Gor bilen türkmen sähraly türkmenliň wekilleri şoňa da gatnaşdy. Ýusuf aga, bu ýygnak näme barada? Haçan boldy, nähili geçdi? Şu arada or dünýä türkmenlerine maglumat beräýsiňiz agam. Söz sizde. Köp ýaşy. Biz umuman şu türkmen diasporasy diýip-de, ýöne umuman näme İran diasporasynyň içinde bir İrana bagly bir çykur meselelerimiz bar. Gyryklanýan. Hasan İranda deň hukukly bolmak meselesi. Şoň üçin bu İranlaryň içinde demokratçylar şowraty diýip bir şowra guruljak boldy. Şoňa birem ölümli türkmen medeni we siýasy ojak bolup gatnaşjak boldy. Şoň üçin aramızda bir ýygnanyp şadan bir toforet ýolladylar. Birisi men Ýusuf Gor, ondan sonra dostumyň her Araz Bahri, o birisi Mustafa Afunzada. Türkmen sähran Gundogan tarapyndan Mustafa, orta tarapdan Mehmetine Araz, Gunmatar tarapdan men şadan bellediler. Soň bilen biz İran Demokratçylarynyň şowrasynyň ilkinji konferensiýasyna gatnaşdyk Köln şäherinde 18-nji noýabrda. Biz türkmenler hökümine şu ýaşaýan köp milletli İran ýurdunyna dem hukukly bolmak ýoluna 8 maddadan naraky ibaret bir alalaşyga gol şekilli. Şo gol çekişin 7-nji maddasy şeýle bir ýurt bütünligini gorajak bolmak bir şerti var. Olan bütün İranda ýaşaýan milletler, Tolfana türkmen bolsun beýleki ýetek sanak millet ýaşaýar. Şular hemmesi İranda den hukuklugy bilen bir alalaşyk bilen ýaşamy kabul etýärlerini ikrar etmeli bolmaly. Şol alalaşyga ýetdik. Şonu İranyň taryhynda diýenek ilkinji gerek İranda ýaşaýan milletlerin wakilleri şu ýere gelip hem kabul edip şu tekir maddadan ibaret alalaşyga gol çekdiler. Birini guramalaşdyk, birini daşa ýurtdaky diaspora medeni ojaklarymyz var, hem siýasy guramalarymyz var. Adam haklaryny goraýan guramalarymyz var. Biz bir hilli öňleri guramalaşdyrdyk şu meselede. Her gaýtymyz öňümizde göre ölçägimizde meselem bir magtumul günlerini belleýär, täze ýyly belleýär, Gurban bayram tutýar. Bular hemmeti medeni ojaklarynyň boýunda düşýär, olar alyp barýar. İnsan haklaryny goramak üçin biz Genevdäki insan hakları Birleşen Milletler Goramasynyň merkezine oňa bir ýerite her ýyldan näçe adam ýiberýär, şu ýerdäki toplanşyklara gatnaşýarlar. Türkmenliň ýagdaýyny, hakuklary şu ýerde aýdyp Ýusuf aga, inni şol ýygnakdan soň nähili netijelere, täsirlere garaşylýar. Şu arada da bir maglumat beräýsiňiz. Daşa ýurtda 10 parti bolup ýygnanyşdyk, alalaşyga geldik. Indi şu meseleni beýlekle bilen hem ara goýmaly, gurrundeşlige dialoga geçmeli, adam hukuklarynyň şoň esasyna biz hemmelerde kabul etmeli, şoň çäginden çykmaly, şoň çägine girmeýän bolsa, şoň normlary bilen naraky uygun bolmaýan bolsa, şonu bir kabul etmeliler. İlkinji gerek şu derejede, şu ýewrimne toplanyp ulaşylyp köpüti goşular diýip umyýetýär. Şoň menen bir uly güýjet ýewrilip biler. Dünýä çägine bütün beýleki döwletler unsur çekip biler. Dünýädäki hukuk goraýjy goramalar unsur çekip biler diýip ýanyp umyýetýär. İran hökümeti dini hökümetdir, diniň çägine iş alyp barjak bolýar. İnsan haklarynyň çägine iş alyp barýar. Dünýä kabul etýän çägi bolýar. Ýusuf aga, ine soňky döwürlerde Eýranda şol türkmen sährada meselem türkmenine käbir dil kurslarynyň berilmegi ýa-da sähranaky okuw jaýlaryna türkmen diliniň bir daşary ýurt dili ýaly dep okudylmagy ýaly täzelikler wady edilýärdi. Şolar nähili? Bir dil barada birazjyk bir hereket öňüňdişlik barmy? Meselem magtumul günler geçirilýär, magtumul günleriniň daşyna käbir köpçülük çäreleri bolýar. Şu türkmen sähradaky türkmeniň ene dili we medeniýet urunaky tagallalaryna bir goşant bolup bilýärmi? Siziň pikiriňiz nähili? Az derejede netijeli bolýar. Sebäbini aýdaýyn. Sebäbi ýurt hemmedat ýani bir ideologik bir diliň asasyny alyp barylýar. Ideologik hökümetler zamanyň talabyna laýyk bir hereket edip bilmeýärler. Yaramaz ýeri de şu taraplary. Otam ýani geljegi hiç ýyly gawy garap bolmaýar. Otam bunan hemmesi bizde umid töretýär. Ýoksa gurrun
şolan konstitusiyasynda da ba beýleki halklanan dil okudulmaly. Türkmen adyny daktyrtmaýaly çağalaryny. Men enim oğlanın adyny almana barandan bir defter açýar, şu defterin içinde sen adyň ýok, sen aýtýan adyň näme? Atamyň adyny nakşat bolupdyr, atam merhum bolupdyr, Çawdyr ady ýok, Çawdyr ýok, adyny özünden bir zat berip goýupdyr. Näçeksen ýurtdy ýylly ýaşaýan watandaşlaryň şeýle bir gäme çemeleşýär. Şeýle iş alyp barýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleýijiler, mähruman doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Indiki söhbetdeşimiz Türkiýedäki türkmen sähraly dünýä türkmenleriniň wekili, alymlaryň kandidaty doktor Abdurrahman Düýeci. Inha sizem ençe ýyldan bäri dürli ýurtlardaky türkmen diasporalaryň alyp barýan işlerine gatnaşýaňyz. Ine siz türkmen sähraly türkmenleriň diasporasynyň jemgyýetleriniň şeýle de beýleki dünýä türkmenleriniň dürli ýurtlardaky jemgyýetleriniň alyp barýan işlerine nähil baha berýäňiz? Döwlet birinji bilen türkmen diýeni onu iki tarapdan seretmeli bolýar. Birinji türkmenler öz dünýä türkmenleriň arasynda İran türkmenleri bolsun, başga türkmenler özlerini nähil alyp barýarlar. Ikincisi türkmenler başga milletlere görä nähildirek özlerini alyp barýar. Indi ýanky aýdanyňyz şol İran türkmenleriniň türkmen sähra türkmenleriniň gatnaşan bir maslahat diýelim, maslahat geçýärler. Umuman türkmenlerimiz hem Türkmenistan'da hem Türkmen sährada hem Awganistan türkmenleri bolsun, başga milletlere göreken öňde däl. Bana ilki kabul etmeli bolýar. Mesal üçin aýdar bolsam, İranna Kürt, Arap we Azerbaýjanlylar aktivrak gatnaşýarlar. Ýöne bizim türkmenlerimiz öz şertlerini we mümkinçiliklerini görä, ýene de özlerini görkezip bilýärler, käbir sözleri ýetirýärler. Elbetde munyň öz sebäbi de bizim öz türkmeniň ýyzyga almagy däl. Arkasy dağdan bolanyň ýüregi daşdan. Hem arkaň bolmasa, bollamayan döwletler bolmasa, arkaň ykdysady, mali mümkinçilikleriň bolmasa, sen özüňem görkezip bilmeýär. Eger sen şertiň göremeýär, söýüň aýtmaga, ol guramasyk işlere koşulmaga. Bizim ulu sebäplerimiň biri şol, işte arka ýok. Olan bir şarapy ýene de Türkmenistana diýip durýar. Emma bizim ýene de türkmenleriň öz arasynda seretsek, ýene şu İran türkmenleriň daşardaky etýän aladalaryny, çekýän zähmetlerini hem sosial, medeni işlerde hem siyasi işlerde men başgalary görä biraz gowrakmykam, aktivrakmykam diýen sebäbi näme de bolsa öz kyn ýagdaýlaryna görä, kyn şertlerine görä ýene bir fursat bolsa çykyş edip özlerini endi halklaryny tanıtmaga alar diýerler. Onu baý bir hereket degendir ýaram goldamaly. Onu hatda diňe siyasi zatlarda däl. Men özüm şol 2012-nji ýyllarda gatnaşdym Germaniýada ýa-da Şwýçariýada. Şo ýerde de türkmenleriň medeni ojaklary da bar. Hem her ýylla adynan maktumul güllerde üýşýärler, şo ýerde şair ýazgylar zatlary üýşürip boş okulya aýdym, sal edilýär. Men özüm de şo Germaniýa Köln şäherinde gatnaşdym. Maktumul türkmen medeni ojagy. Türkmenler hem ýerden üýşüpdir, aýdym, sal boldy, goş boldy. Men de görünýärdim. Birden türkmen sähradym kamlydym özüme şo wagtda, türkmenler arasynda kamlydym. Soňalky o hareketler bar türkmenlerde ýöne oldamaly diýerimde ýanky uraňa bar ýa-da. Arka dağ bolmaly. Şol arka dağlar dogurdan hem arka dağ boljak bolmaly. Şo suratda türkmen köplägem öňe gidip biler, şeýlananjymlar. Täze çatdym ben, birden bir zat ýadyma düşdi. Döwlet men aýdym. Bolar. Bir şu mahal Türkmen sährada bir wali täze awariýa düşüp täze merhum boldy. Ondan bir soňuşlarda näme inanç bildirdik. Şuny ýa-da bir sefer adamlar dünýäň ortasynda türkmenler bolup ahir bir okuwda bir derejeler gazandyr. Şolar bilen hem ara gatnaşyk açýar, medeni ojagynyň adyndan. Şol ýani Awganistanda me İrandan dip duramyok da dünýäň niýetinde bir türkmen okuyup görkezem bolsa, hamana ştada we Suriýeden türkmenler gelipdir, Germaniýada gelipdirler. Şolam bilen gatnaşyk, şolam näme gatlaryna bir içinde bir surat geçýär eken, surat çekýän eken. Hem şoň suratynyň näme bir näçetin tatyn aldyk, nälikene şonu bir gerek çağırdyk. Şuny ýani işletýär. Bir her kim her ýerde bolsa paýda düşürmek etmeli düşünýän. Odan bir şeyde bir öz aramyzda bir raýdaşlyk güýçlenip bilýärse, soňra raýdaşlygyň ýerinden arkalaşyk güýçlenip bilýär. Şu derejede bir-birimize aknaşyp bilýär diýen. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.